Salam vatandaşlar, salam Merdan İldeş, Hayat İldeş, hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimiz 2 gün bundan yurtun içinden bir acı haber geldi. Yaş çağımız, oğlumuz diyelim, vatandaşımız, ildeşimiz 20 yaşlı askere giden oğlan öyüne maşgalasına ölüsünü getiriyorlar. Şu heseme hava Telegram kanalımıza paylaştılar şu havarı. Şunu ben okayın, sonra şunun üstünde görün ederiz. 20 yaşlı Ağa Rövşen Amanmuradov Kerke şehrinin 2107. Serhet bölümünde aradan çıktı. 2022 yılın may çağrışlarında harbi gulluğa ekidilen Ağa Rövşen öyken yetmezçiliği sebepli Çerjev'in hastahanasında vefat oldu. Yakınlarının aydışı boyunca hastalanan oğullarına vaxtında seyretmendirler. Vaxtın geçmeyi bilen hastalığı ötüşen eskerin yağdayı hasta ağırlaşıp Kerke'nin harbi hastahanasına yatırıldı. Hastahanada hiç ili qovulaşma görkezilmedik Ağa Rövşen Çerjeve ekidiliptir. Ol yerde köp vaxt geçmen fevral ayının 3'ünde aradan çıkıptır. Amanmuradov'un maşgalasına henizeçeli 4 aydan sonra harbi gulluğuna tamamlayacak. Oğullarının näme sebepten ve kimlerin günäsi bilen ölen barada cevap verilmendir. Yine şunyalı gıynandırıcı acı haber geldi yurtun içinden. Bu bir sani bu Ağa Rövşen'de Türkmenistan'da askerdek ölüp duran, ölüsü gelen köp asker oğlanlarımız var. Yine bunların hiçbirinden enetasına, yakılarından ses çıkmaya. Bunların sebepleri sadece askerlikte de türmenin içinde ölüp yürüyenler var. Yani köp gepleşiklerimizde aydıp geçtik bunları. Yurtun içinde sessiz genosit gidip duran. Yine köpsü nem üçündür ses çıkarmayalar. Şular hakkında nem için bolup duran bu zatlar. Men söz alan istaden mümkün olsa. Alın buyurun. Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz onda. İstaden endi bu havarın kökünden urmal dağınına tapara köpaydandır. Sebebini bilsen meselesini çözüp bolýar diýär. Indi bunun ýaly habarlar köp, türmelerde de ölüp gelýärler, ýa inçe kesel bolup geler ýa. Men öz ogdaşym 77 olany töhmet sebäp bilen gidip 10 ýyl oturup geldi ýa, kyrykty diýenler. Yurduna ýa oba gelen soň bir kildanam demetdi. Ýoldy diýenler. Näme üçin saglygyny ýitirip geldi türmede. Yani Amanmuradowyň maşgalasynda kam bolan wakada ýene şol sistemaň içinde yani testsiz genosit diýer, öz halkyna öyle genosit berýän o sistema bardyr. Şonuň önümleri da indi bir yüzleriň içinde, müňleriň içinde biri yüze çykýany. Habar gelýän soň halkam näildi? Çagasyny watana gulluğa et hormatyny göterip gel. Yani hyzmatyň yeter ýurduna diýip ýurada noksaman gelip gelende ilinden mal soýup gidende mal soýup söýdüp. Indi şöyle bir biziň ýurdun halkyny şöyle düşünje beripdirler da näme bolsa da bu şöyle bolmalydyr yani ýazgypdyr diýe biri Allahdan gelipdir diýe. Elbette bärde mollalaryň hökümetiň tarapyny işleýärdi, Allahdan geldi diýip. Ýoksam görnüpdi, öldüren kim şonu? Ölmegine sebäp bolan şu sistema. Sistemada kim var? Nereden başlaýar? Waýnkamatyň wraçlaryndan. Etrap waýnkamatyň wraçlary. Soň vilayet waýnkamat wraçlary. Ondan soň sançasy bardyr, ýani Kerkidäki. O taýdaky ýene komandirleri, medbratlary. Ondan soň gitdi hasta koralyndaky gospitalda ýatypdyr. Şu taýdaklar. Özüne şu sistema
nähil diýeden jogapkärçiligi çekmäni öwreden nokta. Güýçliň garşysynda boyun egmeli, güýçli bolanda nähil bolýar. Näde oram bolanda ene mesele ýokardan dip öwredilen da ýokary dip öwredilen bolar. Soň mesela afser esker üçin jogapkärçilik çeken ok. Yani şu ýüze çykdy indi. Indi şu ýüze çykdy. O taýda diýune suçu yok diýip bolarmy? Elbetde suçu var. Afserleriň suçu var. Met personalyň suçu var. Näme üçin? Sebäbi şol sistema gulluk etdiler. Belli aylyk alýarlar şoň üçin. Buny şöyle neme var da halk şotaýak mejbur barar ýaly diýerler şol. Met personalada barar ýaly diýerler. Afser bolup işlemene barar ýaly. Hiç kili çeşme yok da gazanca çeşme. Halk mecbur barmar ol ýaşatay. Bu mecbur baran soňam bu jogapkär wezipesinde üstlenmäni ýatdan çykarýamana mecbur edýärler da. Şu taýyk laýyk adamlar baranok. Afser bolmaly adam baranok. Met personal bolmaly adam baranok. Ýöne ýalňyş adam. Her kim soň şeýle bir ýagdaý barda şol zynjyrlama gidýär bolan her zynjyryň bowunda da çürük gaýtdaýly adamlar oturan bolsa soň halkyň çagasy ölüm gelýär, maýwam bolup gelýär. Şeýle seredýärler bolan biziň çagamyzda bolmaýjak ýallar bolan diýip düşünýärler da ýöne ýene şol ýurdun çagasy, ýene şol ýurdun gelejegi şol ýaşlary şol şeýle sistema gurnalypdyr da ana raşizm diýip bir sistema ýani olam näme düýpden bilim aýrýar boldy soň kinetika bir güýç diýip bir zat bar da fizikada bilim aýrdan boly ýanky zynjyryň özi çürük zynjyryň özi döreýär ýa jogapkärlik wezipeli ýerlerde wezipe diýmek bizde ýalňyş düşünýärler. Bizde wezipe diýmek kursa seredilýär da, kurs oturýan ýerine. Ýoksa wezipe seniň üstlenmeli, ýani boşlanmaly bir işiňdir. Wezipe. Liyakat diýen sözden gelir. Laýyklyk. Liyakat ýani laýyk adamlar baran nokta şu taýyk ýerini eltilen ok. Şo sebäpden meniň goňşym mana 10 ýyl oturup geldi öýünde ýok boldy. Ýani annamlar ýa keskermiz ýene de ölüsi geldi. Näbelli bolup duran ýolda hani aralarda neme çykdy, habar çykdy ýolda avtokatastrofa boldy diýip ýogsam zastavada atylan oglanlarymyz ýerine geldi. Öýüne gelende de açmaň diýerler. Nemesini nähildi wedin paketde gelýän bolmagy mümkin. Sen öňe sen koýgurak diýerler da. Demelde bar edip getirýärler. Şon açmaly dämişin diýse, enetada mankurtlaşan enetada ýogsam tabat içinde çagata karşında kim dursa da bir görersin insan bir yere gömben kan bilemok näme mufrda alan içinde sen canından önden rujan doğru halkam şöyle mankurtlaştırlar açma diýseler açan oklar habar vermediyse habar veren oklar bu bir tüplü sistemadır inde düşüperençe açma diýenlerim şu raşidme hyzmat edýän näme dönük diýsen öz halkynyň dönükleri da. Habar alışınıza göre şu oğlanımızın hem karnını açıptılar, iç aparatlarını açıptılar. Haber aldığınıza göre. Indi ýurda barlan soň täze Türkmenistanda ol adamlar bara haýsy ýerine samolyot ýetýär bolar. Kaç gidaýende diýene geldi. Getirirler. Ondan şol adamlar her birine illüstrasiýada suud ediler, görürler, her seniň bir edeni sebäbi bilinler. Näme üçin on garnyny açyk görýän? Ya barayınça portar diýär. Günläp saklaýarlar, ýa morgda ýa saklanýan ýerinde ýanky morg diýilen ýerler bar, o taýda mümkinçilik ýokmy ýa saklamana jesedi.
Elem o iç organını alýarlar mı? Hiç gili şoňa neme beren oklarda, komentary beren oklar nesin aly. Çağanın yo oldu, şeýle oldu, sebäp boldy, ine garny açmaly boldy, içine aýdyk. Şöyle oldu, beýle oldu, ekspert. Oňsoň şöyle de bir zat bar. Sen adam ulandyň esker hukmunda. Oňsoň urşam ýok, biziň ýurtda asyldatman diýip durlar ha, ekrandan gaýryşyp durlar. Näme üçin çağa ölüp gelýär otaydan. Awa, sorak. Näme üçin sen oňa kimden hak berdiň içine açmana. Dogrymy, kim hak berdi? Ene tandan sormaly, bize ekspertize biz razymy, şunun sebäbini bileliňmi diýip sen sormaly. Adamlar goşa etmeseli. Hayvançada gören oklar istese atjalar, istese yapýarlar. Alamlar edişleri ýa-da. Onun üstesine bu habar çıkan son şu Telegram kanalı gelenden son 2 saatten son balağını çekelek gittiler. Barıktılar öyüne. Nemçi şu akaçan eğer çıkmadınızlar bu oğlana, bu askere, yöne ölen son bu haber çıkan son, en atası haber veren son yakınları öyüne gittiler. Bu haber nemçin çıkardınızlar da. Neme hakkınız var sizler öyüne gitmeye? Çağa onun değil mi? O indi sada şu wagtky aýdan söýlemegem iki versiýa boljak da. Ştada bir sistema saklap duran bir raşid mahymat edip duran ýani hukuklar bar. Yani mehkeme diýip bir neme bar. Bizler aslında gorumaly bir goruma bize ziýan ýetirýär, agram berip da. Indi şu sistema gullu edýänler bardyr. Olar özün halktan gören o. Olan enesi o halktan değil, olan atası o halktan değil. Bilemok neden gelip dururlar? Mars'tan gelen. Halka olar nahil dip yüzlerine, grajdanski dip yüzlerine. Özünen bir asob persona diýer, şunun ýaly bir aýratynça bandajyk olup, yani banda olanda nahil olar adamların, yani reket diýdi, adam öldürmek, terör, şonun ýallarda banda diýiller. Şonun ýallarda banda bar, aýratyn bolup durlar, halkada mydama ziýan edip durlar. Ýoksa özlerem şo halktan, şo eneden, şo latada dogulup gelen, şo halka hyzmat etmeli aslında. Näme üçindir de bir raşyzma hyzmat etmeli olar. Men toprağımda ýaşaýan, men toprağımda sen iýitjäň, men toprağımda ýene sen gömülen ýöne. Näme üçin başka ýöne sen hyzmat etmeli. Olar hem şöyle devlet edarası diýip bir zatlar bar da bizim Türkmenistanda. Olam ýürüýçe köpçülüge saklanýar, gerek bir gerek saklanýar şol. Halkyň memletini şo sistemada gerek şol. Devlet diýip edaralar köp bolmaly gerek da. Şolaryň düşünjesi bar. Yani berýän şo taýda işgärleri berýän düşünjesi bar. Bular grajdanski, bulara ýaşylyk yaranok. Şonun ýaly bir informasiýalar bilen dürli informasiýa bilen jahil halkyň beýnisini doldurýarlar. Oňsoň ol jahilim hakykatdan hem şol öz gowdaşyna, öz şäherlisine, öz watandaşyna ters göz bilen seretip başlaýar. Şu hakykatdan men şolary zulüm etmäne men borçly, yani olar zulüme hakly diýip şuna düşünje oturýarlar da. Biz gurundaş bolat, gurundaş bol görýärse şu devleti içinde diýip, devlet diýip bir ady berilen gurulmada adamlar bilen şo zenany erkek şonuň alyp pikirdeş bolan. İçinde bilemok 100-1000 biri kan o tarafa ýykylan ok. Şonuň ýaly halk ýürüýte bölünýär ştaýda. Ýürüýte bölýärler halky bir-birine ejnebi edýärler, ýani nähildi ýag edýärler bir-birine ýag edýär. Biri ezilen, biri ezýän. Ezyen doğru. Hayat ildeşiniz var mı sizin koşmak istediğiniz, aitmak istediğiniz? Salam ildeşler. Ümidi ildeş, Merdan ildeş, hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ olun. Başta şul demede şul ölen oğlunun en atasyna, ýakynlaryna başsaglygy dileýän, başlary sag bolsun. Sag bolsun. Yani bu öldürülen ilk oğlan değil ve
bu sistema beýle dowam etdik sürece hali kän çağalarymız, çağalar diýen sebäbi 18 ýaşynda armiýa gulluga gitýärler, bular häl çaga da. Nemeden o egzaminleriniň sormasyna garaşmany, o gapyda durup attestatlaryny almasyna ruhsat bermäni alyp gitýärler aglary. Luk bolýarmy? Ondan soň äkitýärler, ene bir çagany 9 ay göwresinde göterýär, nädip ýetişdirýär, onu 18 ýaşyna getirýärem beli. Iberýär gullugy, munyň izyna ýa-ha ölüsi gelýändir, ýa-da maýyp bir paket kesel bir çaga izyna gelýär. Men muny näme meňzetýän-da? O nemisleriň konslageri bar-a. Owa. Wagtlary böyle bir süýek, skelet bolup giden adamlar görkezýärler-a. Owa. Iberýär millet oglanlaryny iberýär, izyna 40 yaş 50 alyp oglanlar gelýär-de. Şonýana ketel. Ondan soň ýene enatalary pul çykaryp al bejertmeli bulary. Onsuzam ýagdaýy, ekonomik ýagdaýy gowy däl. Milletiň bir mınýanak nemeleri üstüne. Oruçdun dursun diýip muna mükleýärler da üstüne. Ondan soňam o gulluk ýere neme? Heme bu çağaları maýyp etýärler. Hemem neme dönüşdirip goýarlar? Biznese dönüşdirip goýarlar amany. Ýöne çağalaryň üstünden enatalaryndan pul alýandyr ýa-da wagtyndan öň boşajak bolsaň ýene pul bermelidir. Ýoksam ýani bu gulluk emeden okşy çağalar nemede. Demeniň awtomatyň nämedigini ýa ýeke gedegem ok atyp görenem çaga däldir şular. O ýerde bir ýerde ýöne onuň maliýatagyny, munyň köçäni süpürip ýörler hemmeti eskerlerin. Endi ýanda bir ýurdun içinde bir uruş boldy zat etdi. Näde gorajak bular ýurdu? Bul aç, eline awtomat almady çağalar näde goramalyk ýurdu? Bu şeýde hep çekýär. Şunýana gitýärler, bir oglany şu nemeden öňem gulluga gitmeden öňem tanaýan şöyle neme oglanda neme alçak göwüllü bir ýörap barýan garynjanam amçak bir oglan däl da endi gulluga gitdi belin gelmesine ýakyny aldynda maýda boşak gelmeli beli ýankynyň gylyklary ýa 360 gradus ütgen derejede. Dogorlary bilen telefonda gürleşýär. Gürleşen wagtym şeý diýär da, öň bir gowy gepleşýän oglan gülkän gyz dogorlary da, kän gülmäň, eljirek gürleşmäň, öýden kän çykmaň, şonýanak tarzda basgyçy bir nemeler gylygy, gaty neme, agressiv bolan öýde. Öyle bir gaty Tamam. Psihik skem nemesi var da şu armiyanın, askerin çağa. Hawa hem Psikolojisinin bozulma nemesi var. Hawa hem ýanky insan ütgeýändir, insan ýanky ütgeýän bir barlykdyr welin, ütgeýändir olaram dän ýönüşlerin. Hemme ýanky neme inkubatordan çykan ýany ütgeýärler da. Sadece beýilleri ýugulup gelýär şularyň. Ondan soň ýanky öňkülügem ýok, böyle bir farksız, ýani kim hiç bir özleriniň bir pikiri, durşy zady ýok da, gulluk neme üçin näde şol nemelerin ýaşaglaryň kellelerini ýuwup bir mankurda mı dönüşdirmek üçin ullanýan bir organ mı diýen karakterli mehanizm bar diýär. Ýurdun içinde şu karakterli mehanizmyň bir organy mı diýende şu gulluklar. Ondan soň türmelere aýdar ýanagan däl. Ýakynda goýuldy nemede, habarlarda. Bu derece ýanky şide insan bilmeýän muny haýwan ama munça beýtdirip adamy neme bilmeýän nämedir bular? Vahşy. Yani adam däl bular. Adam däl yaratdyk mıdır? Nämedir bular? Düşünür ýanakda. Bu derecede
insan beýdik bolmada bu derece yani näwren diýjek söz tapmayan kaba. Ondan soň yani sadece bugün bolýan zatlar däl daby. Bol ine Soýuz döwründe de neme bardy. Merdan Ýyldaş belki bilýändirem, Dedawşina diýen zat bardy. Öňkü nemede Soýuzda da bizem eşdiýärdik da şo wagt. Neme ilk gideninde Maladoýlar, Dembellar, nemeler, stariklar, ilk baralary urýarlar, how edip neme, tualet ýurdurýarlar, ýene şoň ýana gary işlere izdivat etýärler üstünden diýip kän eşdiýärdik da. Bu bugün däl da ol aňardan bize ol Sowet Soýuzundan bäri o raşizmyň gelen miraslaryny kadýan şonuň ýygyn dowam etdirip gelýärler. Şol raşizmden gelýän zatlar da bolar. Hiç üstten zat ýok. Ýa. Häzir şerde şu goňşy oğlanım dediniz-e, 3 kep geldi 360 gradus dep. Meni ýa hazır şu 2 oğlan ba 2 oğlumy askere uğrattım. Soň gelen soň aýdyşyňyz ýaly karakterleri başka kili bolup geldi. Häzir siz aýdan soň nämede otupman, düşün otupman karakterleri gaty değişdi, ütkedi. Ütkeýe özüm şol oglany tinak bir olan däl bar. Näçe oglany tinak görýän. Näçe oglan aşgadan köplenjem aşgadan ketel bolup gelýärler. Aşgadan ketel, böwrekde aşgadan açlykdan ölýär. Imen. Ondan soň ejeler görgüller, haçan görseň neme etip berendirler, liçeni alyp berendirler, kardalyp. Aşgazan, poçka keseli bolup gelýärler, böwrek keseli. Diýjek bolýan zadym şol habary ýetiren şol agyr öwşenmidi şol ölen demeni çağıjyň ady. Ejesine ol sag bolsun aýdasym gelýär-de özü tapyp şol habary ýetirip bilipdir ýanky. Şu ýerden jananlara ýüzlenesim gelýär-de siziň çağaňyzdan başga bir gymmatly erizadyňyz ýok. Yani beýtir haçana gurbalyk goýunýany haçan meniň sıram geler kadip garaşyp oturulýar. Garaşyp oturup bolmaýar. Bu gidişde hemmemiz bu şul geliniň ogluna gelen bolsa erti senin käde meniň käde hemmede sıra geljek da. Hemme. Şondan sag bolsun aýtýan enelere de ýüzlenýän susmaň biziň sadece ses çykaryň diýjek bilen sada ses çykarmak däl, öyle bir kritik ýagdaýa geldik ki biziň bu ilimiz bilen gyýgyryp ýygylyk atmamyz gerek. Ses yetmeýär, yetersiz galýar uşu. Sebebi sistematik bir öldürme var ýurdun içinde. Sistematik öldürýärler. Diňe gulluk däl, diňe türmeler däl, ekologiýa bozulan nemeler, bannisalar doly, bannisalarda öldürilýär. O nemelerin doktorlaryň nemede bulup torundan soň hiç aýtymda bir yeterli bilgi ýok da olaryň. Olaryň sebäbinden öldürilýär, ekologiýadan ölýär. Ölýär ýöne, daşary ýurtlarda ölýär. Ýöne sistematik şu atdyň nemede ölüm. Sinatjan bilen ýöne ölüm. Sessiz genosit diyelim şuna. Sessiz genosit. Yani Aslında asman bar diýerler, ýöne içinde gaty acı bir nemeler bolup duran, wahşyce. milletiň bir karksız bylygy var yani. Karksız edildimi, näme edildi bu millete bilemek bilen. Yani TikTok'lara girýän bilen ýöne güllükde. Güllük. İçmeler, yemeler, şu zatlar paylaşıyorlar. Kul paylaşmalar tamam demeýän belli yani. Bollu ýurdun içindäki bir nemeniň näme diýen o raşizmi propaganda etýän her bir sistemanyň aýaklary bolup duran bir propagandistler bardyr. Olaryň belli ýurtda bolýan zatlary ýapmak üçin many görkezmemek üçin bütün dünýäne nähili gowutmaýan bir programlar düzüp goýarlar, aýdymlar, sazlar. Şu programa döretipdirler ýene täze. Näme müňden berimi? Olam özüme
ikrama yani özünden düzen bir zatlaram däl de. Yani plagiat, ogurluk. Aydınçylaryň kıyana. Ogurluk alan bir köre olanjagad var. O sesi var ýankynyň. Men aýtjan talantly ağaları da alıptırlar propaganda için ullanýarlar da ýanky. Duygu sömürdi. Alıptırlar çağany onu demeden bolýarlar. Ortalığa alıp ýankyny poş-poşlap zat edip ullanıp erteği bir gün şöyle bir kenara zınk koyverilecek çağalaryň biri de zınk koy ullananan soň zınk koyberýärler. Näme gerek ol çağa? İşlerine ýanky ullanýarlar dünýäler. Siz munýana hakykatdanam alad etýän bolsaňyz o çağalar şu kör çağa näme üçin? Kör çağalar üçin okullar ýok. Näme üçin neme şol invalid näçe sanak invalid bar ýurduň içinde bir sanak invalidni kalaska alma güýji ýetmeýe bularym. Siz şunu opşa aydın sosyal hizmet yok. Hiç sosyal hizmet yok. Hiç zat Sadece yok. invalidler için de hiç yok. Yani ne ayalı kızlar için ne başkalar için yine bu ayrı bir temalar. Şimdi temadan uzaklaşmayın. Şu bir neme yana var mı açacak hepiniz veya sesiniz neme sözünüz kestim de. Nerede şu atlıkça boldu. Şu sosyal hizmetin yokluğu da şu bizlerde hiçbir sosyal hizmet yok. Ne ayal kızlara, ne çağalara, invalitlere hiçbirinde sosyal hizmet yok. Şurada hazır ben nereden ildeşimiz şu yana bir komşumuz var deyip aydıp geçtiniz bellep adını familyasını ayttınız. Şuna misal getirip Kaka Murat Allah nazarfam koşsak şular mine armiyada askere gidip invalid bolup gelen. Bäriye halam bäriye Türkiye gelen. Bolmasa Türkmenistan'da bolan bolsa ölerdi şu adam. Gelesinden alan travması bilen. Yine hazır yine şu dokumentlarını toplap yürüyen de askere giden vakti bolan şunda kellesinde travma dayak yep bolan mı neme bolan bolsam yine diri şayet şu. Ben işte mümkün az koşayım yankı. Hayat ildeşimiň yani eskerlik durmuş barada aýdyp geçdi da. Indi başda indi birazcık informasiýa beren yani men oğdaşym şol 1977-nji oglany Bayram Azat bolmaly. Yani töhmet üstünden gitdi şol oglan adam bıçaklapdyr diýip. Men ara denýärde gruply adamlaryň emmesinde işledi. Şol ullarym ýaş bilen ýaş döwürlemden kan iş ýokdy da şu wagtky ýaly. Her bir yer gitmeli olýardy oglanlar, gaýdylar pakta diýene. Ondan sonra oglanam azadan gitdi şu taýy gruply adamlaryň hyzmatynda boldy. Bir gün gecede ýanky gruplar gelipdir da adam näme şu taýyň işgäri bolan soň saçaga çağırıpdyrlar, ýep içipdirler. Ertire tursa elinde ullakan bıçak garny bıçak gaptalda da biri ýaty bıçaklanan. O gruplarň hemmesi näme prokuror diýene diýdi. O taýda diňe bir pukara arkasız azat bar da gitdi azadana. Näçe ýyl kredit oturdy diýe şu sagylgam daýlanyp geldi. Ondan bir ýyl 2 ýyl ömrü boldy gelen soň ullakan emetmedi. Birden can verdi da birden öňüne bildirmeden birden emetdi. Hiç orgunlar bu toran olmalı. O kalk geldin hem sonun ýaly hiç jogap berýär çeken oklar ene tankist oldum diýdim kaşolap waditildik da näme sürüji kelläňde şol imşadyjy urgulat temellerle emes bolmaly şapkasy bolmaly şol atlar ýokmudyr ýa safety diýär yani güvenlikli emesi da ol bir can saglygy janyň can saglygy da tankam duruşy bile demire daraçyk gerler ýene şol maýyp bolup kaldy kakýerler indi de önde geljek ol indi näme dolan kelsek yani esker durmuşuna şu taýda näme bar ine biz bir sömürge ýurdu da sömürge bolup ýurýar ondan şu taýda bar karatyn aparatyny saklap bereni mahkeme ondan içeri işler biram näme migrasiýa toplanıp ondan eskerler hemişe de bir
yurdun içinde devlet var olsa ayrıtin bir güç bolýar. Madama şu yurdun kömegine yetişmene mümkinçiligi bolan bir güç bolýar. Ayrıtin siyasata goşulanok ýöne görýärmi, yurdun içi bulaşyp barýarmy? Gelin alýar yurduny. Yurdu gidermek üçin. Gidermemek üçin. Anam sömürge bolsaň da senin güýçli eskeriň bolmaly däl, ruhy bilen eskeriň bolmaly däl, ýaraglaň aňyr başy bolmaly däl. Türgünli adamlaň bolmaly däl. Ondan şo ýani dede-şine diýip geçdiler ha. Şol ýürüýte edilýär şol. Ýürüýte edilýär. Geleni ezip durýarlar, geleni ezip durýarlar. Ondan şoň içinden ezilen adam çykýar. Ezilen adamam nähili? Ola güýjü ýetsin, ejesi bolsun, kakasy bolsun, tapady ýok, aýalda onlar bolsun. Ýa bir çykar döwlet işine, döwlet diýip atandyrylýan işe girer, ýa bir firma gider bolýan. Madama eji görse, han towuklar yıkılan nemani çokap, beynisini çokap gany içýärler ha. Şonuň ýaly bir häsiýeti öğretýärler da ýaşlara. Ýaşlar şo taýdan çykýar bolýan. Men boldum 2 ýyl gulluk etdim diýip ölçe düşünýär bolýan, ýöne beyni ýapy eýen başga ýapyda. Ejidi köteklemeli, gerek bolsa janlanmaly. Ozan özünden wezipe belendirilen ýokarda wezipelendirilen adamlaňky näde oram bolsa şonky çekmeli diýip ya. Şonuň ýaly ýapy berip görýärler da. Ondan Raşidin üçin bir el maýyşly bir hereket da, tüs gerek geri şol. Şonuň ýaly ýagdaý ýürüýte edilýär ol. Şu wagty nefer edýän, ol ýöne general bolup ýatandyr. Türkmenistanyň emerleri. Öyle general sözünün özü iň bolmanda bir urşy görmeli. Yani bir urşy bolanda bir konflikti bolýar da indi öňküler ýa urşy ýokda bir urşy görmeli. Yani şu taýdan alyp çykmaly senin goşunyňy tagaman. Ana şonda general berler. Şu wagtlar general mayor, leytenant, general polkovnik gidip otyra bular. Neden onça general boldy? Şoma dedim. Ya ýalňyş sistema dedinki, ýalňyş halkyň sömürme, genosid üçin döredilen haýsy oran soňuň ýaly. Esas şu temamyz şu eskerler barada da iň şol nemesi şu. Ene şöyle or Aydın. Doğa üstün boşaýnasaň geçsek. Şöyle or şaýatda men ene tahtawalar bilen nemäň arasynda Bagran zastava urdular. Neytral zona diýip bir näçe kilometr var. Türkmenistan soň ortasyna düşýärde o antan tarawyna täze Bagran zastava urýan. Şu taýda ofserler eskerleriň üstüne, yani serkerde dikýärler türkmenlerde. Serkerdeler eskerleri ezýärmisin. Ay ejesin, bajysyny hiç saň goýan ok şol diýip gapyp ruhun döwýärler da. Ondan ýanky şaýat oturan oğlanım aýtdy, böyle depdiler, görmäň o diýär. Bular watan goramalar diýär. Aňardan geldi-de saly bolan diýär. Kim birinçisiler gaçar, soň ýerinden ýa-da sen öňürtü gaçarsyn diýip. Edil aýdy şalam ertesi güni owanly taraplar gelýär bolan. Ýa-ki özüni serker diýip beren adam eskerlere buýrup gelýär, akoba ýerin ýaraňyzy alyň diýip özlerem bize muçanyp dur o taýdan. Ne? Şonuň ýaly soň şu serkerdesiniň ta generalyny şeýle beýni ýapdy. Şonuň ýalda ejide ýençmeli. Sähel güýçlem bolsa boýun bolmaly diýip. Ol aňyrdaky sen ýeriňe gelýär, näçe sen gaçyp gitdiň ýeriň taşlap. Ana şonuň ýaly adaý bularym. Näme bolsam raýatlaryň çağlary bar ya. Näme dide etli duvar boljaklar da. Etten duvar mı näme diýerler? Şunuň ýaly. Özüni koraýarlar ýöne raýatlaryň çağlary näme bolsa bolsun. Endi şu ýerde näme aýdyp geçjek de türmelere gelsek, türmede kesel bolanlary darysy, dermanny, zatyny bermeýärlermiş. Izinden alyp baran wagtyňam pul bersen iğnesini, dermanı barmy, iğnesi barmy şulary doktorlar pul bilen näme diýip bejerýärmiş.
Yani sen ayrı, onların aylıkını alyan aylıkından daşarı senin pul vermeli yakınları. Yani böyle bu türme diyelim. Yöne esker vatana kulluk ediyen sana şu vatana emanet şu olallar. Şu devlete emanet. Doğru mu? Borcunu Ya, yerine getirmek için vardın. Sen ne için onlara şu kesel bolan, hasta bolan çağa ne için seyretmeyin bu askere? Senin borcun bu. Sen enesi atası şu devlete emanet edip veren bu sabah askeri. Sen onları becermek zorundasın yani. Becermelisin bu olanı. Yani askerlere. Bunu indi ne bana da edip çıkıp ayda cevap verin. Sonra. bana da indi komentarlar böyle. Yine de şol devlet deyip adlandırılan kurumalar vardır. Yani yan kaçısını da alayım. Met personal da. Yani şöyle beyin yapısı varsalarda şu öbür Daşdöwrowa bular devlet yani men devlet men sistema yani men güçlüydü olar devletin. Ondan sen anardan geldin mi esker geldi eskerin pulu yok mesela. Evinden gelmedi da. Sen o senin sistemanın kurunan yani Gençlik kesta kanun var da yazılmadık kanunlar var. Şoňa boyun bolanok diýip düşünýärsiz aňyrky. Met personal. Meniň döwletime, meniň yazılmadık kanunlaryma garşy gelen diýmek sen keseki diýär. Ýurtdaşyna. Şonuň ýaly beýin ýapy var da bularda. Pul berdiňmi? Şol sistemaň içine gitdiňmi? Kelläňle girdiňmi? Bu biziň adamlar. Ony nähildi waden bejersem bolar diýip. Pul vermedinmi ya da bir ýalňyşrak olar üçin ýalňyş eşdirilen sözler aýtdyňmy? Eýam duşman görýärler da seni. Duşmanam şu aday diýenme fars sözi ýagy görýärler. Yani türki sözler ýagy. Ýagy hökmünde görýärler şonu. Şöyle beýin ýapy oturupdyr özlerininkini dogry hata edýärler. Garşysynda ejidi görseler özünkini dogry hata edýär. Garşysynda güýçlüni görseler men şoňa boyun egmeli diýen düşünjede oturýarlar. Şöyle beýin ýapy berilip bilipdir da bu halka. Bu özüni genosid edýär da bu. Genosid edýänden bilen ok. Şoňa haklydyr, özüniň haklydygyny öldü berdi. Pul getirmeleken da. Ya enetazy ýokmy? Seretmeleken da diýär. Ýogsa özü üstünden turaşy berip ýani. Şonuň ýaly beýin ýapysy bar da burada. Ben gat boşayın şu ýerde. Şu ýaş oglanlar ýurdun geljegi de şular. Her bir normalny döwlet bolýan bolsa, şul öz geljegini gözüniň göreji ýanak seretmeli da şolara. Bilimli etmeli, ruhly, ertibi ýurdu öňe äkidip, gorap, öňe äkidip östürer ýanak şulary. O garamaly da şulara. Soň bular bolsa aksyna da ýöne ruhuna öldürýärler, sistematik öldürýärler. Ýanky akla bir pikir gelýär da, ortada bir döwlet ýok diýen bir pikir gelýär. Şonuň suwuty da döwlet ýok ortada. Şunu aýtjak. Ja, dogry. Wagtymyz barmy kabydyň? Vaktimiz azaldı. Yine şu oğlana niyetlep öldürülen asker oğlanımıza niyetlep oğlunur çarıya bir goşku yazan şunu okap bereyin. Katı duygulandırıcı bir goşku yazan onu okamadan geçip olmaya. Özü iyimen iyidirdi, özü giymen giydirdi. 20 yaşa getirip kara yere gömdürdü. Kimler üçün üvredin, giycelerine sallanacak, hassab olan halları yine sensin dayanacak. Kimler için uğradyaz, men diyen yiğitleri, kimler için can beryer Türkmenin eğirtleri. Gözümde okum bolsa atacak haram malları, diriliğine sıpırıp duzlardım o hamları. Ja, dogry. O Nur Çarywanyň agzyna saglyk. O goşly.
Bir ene üçin kıyın da, gatı kıyın da. Gatykyn. Mene şu oğlan, şu habar gelen wagty oğlan öldü dep habar geldim. Birinci gözüme öňüne gelen enesi boldu. Bu nähili ýagdaýdadyr şu anda şu enesi dep. En önce şunu gözüme öňüne getirdim. O yerine özümü koydum. Gatı gynandırıcı. Hiçbir ene çağam deyip ağlamasın. Hiçbir Ha. ene. Doğru yani biz şeyle de hani her ene öz çağasını gowurup biler. Emma başkanyň çağasyna öz çağaňy ýanyk gowurmak bu hakyky enelik de. Ýa. Biz şunu öwrenmeli da bütün Türkmenistanyň çağalary biziň çağalarymyzdyr. Biz bu çağalar sade çağa, munyň ırkam ýok, dinem ýok, bu çağadyr bu. Söýülmelidir bolany. Ýa. Şu başta ýa näme dip ýerleşdirdi bu temany başlan wagty ýadymdan çykan şu maşgalaga bütün ilimize başymız sağ olsun diyen gaty acı bir gynandırıcı habar bu. Her bir çağa Türkmenistanyň her bir çağasy bizleriň hem çağamyzdyr. Şu her bir enata şu biriniň çağasy ölen wagty empati yapsyn. Empati demek birini şu özüni şunun yerine özüň goýmaly. Mene şunu ýaly edýän. Özüm goýdum, gaty gynaldym şu çağanyň ölenine. Şunun üçin şunun ýaly bir habarlar bolanda sessiz galmaň enatalar. Köpüram eneler ayal zenan maşgala duygusal bolýar. Şunun üçin sessiz galmaň. Çağalarymız bizler üçin en dünyada en gymmatly, en şular üçin ýaşaýas biz. Geleceğimiz de. Geleceğimiz, gelecek neslimiz şular üçin ýaşaýas. Şular üçin ayakta durýas. Şunun üçin sessiz galmaň. Haýır sizler şunun ýaly bir acı habar bolanda ýetirin habarlaryňyzy. Eneye sağ olsun aýdýan şu yani sözüm yok, aýtjak sözüm yok. Sağ olsun aýdýan sadece. Benim üstadı azıcık kara. Kendi üstadı şu ennemede başın sağ olsun diýmek bilem okman. Men üçin Ağır gelşen okman diýetim gelen ok. Başym sağ bolsun diýetim gelen ok. Gönü manysine seretsen, çağaň ölüpdir, sen bir diýri galdy diýen bir many berýär. Doğru. Köpçüligim şöyle diýär näme bir söz var, şu sözü tanamasaň, bilmeseň bir manysy var, getirýän manysy başgasy bar da. Ine sabır ýyndaklar sabır dileýän diýendirler köp. Ine şol awtomat hukmunda öwredilen da halka. Ene tadna sabır dileýän diýär. Diýmek bir sen çağaňy yani bir sistema şonuň içinde 4 ýaşly adam jogap berýärinde sen çağaňy öldürýärler, jinaýat etýär. Senem oňa baryp garyndaşyň bolsun ýakyn tapady ýok. Sabır dileseň ýa-bir ýalňyşlyk bolýar. Yani şu jinaýatyň bolanyny şükür et, razy bol diýen manyny berýär da sabır etdiýsen. Şu taýda galsyn şol kime denem bolsa, ganyny sorama diýen bir many çykýar sabır etdiýme. Indi men şu taýda bir şol mena tawr bir asıl Türkiýe bir söz tapjak bolýan ol şol ortada gaýnak gözleýän hiç tapy bilemok. Adam ýanky başyň sağ bolsun diýesim gelen ok. Sabır dileýän diýme ona hiç diýe grafyny marak bilemok. Adam biziň şöyle dil baýlygymyzy ýitiripdirler da empati edip bolanok. Empati berip bolanok adama. Bir Allah'dan geldi diye. Yani mollalar zatlara mışınal yerde şu atki terör topara hizmet ediyorlar da. Öyle gelir enesin yanına atasın yanına dindasılar yeniden Allah'dan geldi şükür et sabır et. Gelin şöydü bilir bilmez şunlar sözler aydıp dursa istesen islenmeden şu cinayet yere sokuluyor da. Kalan o şu cinayet yüze çıkan o. Şöyle bahsış var da yani cahilleştirdiler da. Halkam yürütü asaklarlar beyin işlemesin deyip. Halkın beynisi işlemesin deyip. Yani Raşid'in gadları, bizim mağdanlamızı, bizi sömürmek için yürütü edilen gadlar da aslında.
Şu sizin aydanınıza menem koşulayan başın sağ olsun demek doğru. Sözün manısına gara vaxtın doğrudan şuna katılan, kabul et şunu diyen manı boluyor da. Yine başın sağ olsun dep kaçan aydılıyor. Öz ölümünde ölse mesela, kesel bolup ölse, yaran neme birden bir kaza bolsa ölse, onda başın sağ olsa dep boluyor. Yine bu bilerek yörite öldürüldü bu. Şunun için doğru ayttınız, doğru belep geçtiniz. Başın sağ demeken bolma. Yani söz yok bunu aydılacak. Empati yapmaktan başka hiç nemedip bilem yok. Gatı ağır. Men ene bolanım için, menim şunyalı 2 oğlum bolan için, menim için gatı kıyım bu zatları. Böyle sessiz kalmak demekten başka hiçbir hazırlıkçı aytacak zadımız yok. Sessiz kalmak eneler. En köpüram eneler. Hava yankı. Yok başka Türkmenin başka yolu yok. Yok. Testel çiğlik çıkarmalı. Çiğlik çıkarmalı. Hareket etmek. Başka bunun hiç yok. Daşarı yurda çıkarın o problema değil. O problema yanında gidiyor. Bu problema hiç yere ayrılan yok. Bu bir jayın fundamenti nemet yere, çüre yere. Eyan jay üstünde durup bilen oğa. Şon yanak bu fundamenti bu jayı yıkayıp täzel tanınan bir fundament kurmalı. Yani bu sistemani yok edip tamamen yerden başka bir sistema kurmasan başka yolu yok bunun. Başka Türkmenin yok olmasına eltýän bir yolda biz şu an. Şunun yalı bir dereceye gelip yani halk gelen yana başta Serdar Merdan ağam aytıp geçti. Halk şunun yalı dereceye gelen şu yine Türkiye'de neçen bir ildeşimiz vefat etti, öldü. Ukrayna'da neçen bir yaş oğlanlar, studentlar, yaş oğlan kızlar öldü. Yani şuların hiçbirinin en atası çıkıp bir ekrana çıkıp ekran bulmasa bir ekranın arkasından bir haber verip şunun yalı bir hiçbir neme yok. Halkı şunun nemeye getiripdiler. Süsünü pes edipmiler, neme men hiç söz tapdırım yok bu zatları aytmağa. Bu dereceye gelipdi. Ben de. Onu strategiye gidiyor da buna. Her bir işin düpletilende strateji değil, onun bir taktikalar oluyor da dalları diyor da. Ne bunu bu neçelerdiğine televizyondan, radyodan asmadımız duruyor. İmzalat Gülyalay. Hani son mengde sözler. Indi internet, sehelçe 1 megabit'e yetmeyen internet var da dedi Türkmenistan'da. Manda da indi halkın şöyle bir yadayı var. Müdahale malumata, cahillenmezse malumata isleği oluyor. Ondan sonra isleğini nahili kanaatlandırıyorlar. Öz propagandasıyla kanaatlandırıyor. Yalan propagandasıyla. İmo dip yakaca buradan işliyor. Aşkabat'ta işlerpiler. TikTok, Telegram, böyle karatlar işlerpiler. Özler için. Bizim yönü kırsal bölümümüz var. Aşkabat'tan uzak yerler. Dine şu İmo işleyen diyen yani. Olam doğrudan işleyen. Azatlık radyosu. O ne medya yalan propaganda diye Allah dedi diye ne dedi tavır edin dedi. Hani en yakın dostum yoktur, atamdan yakın dostum yoktur. Hiç zamandan değil. Indi şöyle var, bunlar bilýärler. Nahili, jahile nahil söz aytmaly. Nahil söz aytanda jahil nahil söz nemeli. Beynisi nahilerde de kabul etdi. Şeýaby. Bir diýip aýdanyň bilen jahil belki 10 diýip kabul edýändir. Şonu bilýärler 10 diýip kabul etjände şoňa görä söz aýdýarlar. Üstesine bu molasmaklary. Öýleýärler ya halkyň içinde gelip pul toplap gecede gelinlikler bilen ara içip yenedip buna bular ulanýarlar. Tawret şükret. Näme sadakaň bolsa da ber. Ne şöyle halky cemler neme diýerler da. Wagt saklaýarlar. Siýasat etýärler diýerler. Şöyle rakda. Hava şu linkde bir programa vardır. O dün arada bir gürleşýän weli.
linkde neme diýe da şu nemeler var. Link gelýäwelin diýe açma gorkýas diýe. Açan linkin porno diýe da. 6 ýaşdan 60 ýaşynyň elinde porno diýe hemmekmi. Okuwlar porno görýärler, çagalar. İnternet nasıl näşil görýärler? VPN'den mi görýärler? Şu link neme var ha, link urdaşýasa ýurdun içi bilen şondan linkler gelýär diýe ýöne porno diýe VPN'den indirýärler her halda, bilmeýän nirden indirýärler. Ýöne gatty dolu link porno bilen basyp taşlapdyrlar diýe. Vay. Ýöri tedýärler diýen keçmi ýaly. Şol maglumat hökmünde halkyň öňüne sürilýär. Halkam ýutýar. Her baran nämäni ýutup da berilen. O pikreden oğluna pedalını ýaldymy? Katastrofiski ziyan edýärmi? Onu pikreden o haýsam o bir maglumat almaly. Beýin doldurup durmaly. Ýa, şaşyrbam oturmaly da, geňgerbam oturmaly da ýurdun içinde ahlaksyzlyk diýdi boýa. İmrendirýärler da şeýdip, jahil milleti bir insan hayvandan ayrımça yerenire beýniň işletmän bilen aýrylýan da hayvandan. Beýniň işletip bilmän bilen, bilgi toplamaň bilen. Wedak beýni işlemän soň sen o haýwany instinkt bilen hereket etmeli bolýan. Hayvanlaşdyrýarlar da türkmen halkyny şunňaly bolýar. Sen ýurdun daşynda da, ýurdun içinde de ýöne instinkt bilendir. Bir zat diýbem bolana gelin gyzlar doğasında var da instinkt bilen hereket etdi diýerler aýony. Gelin gyzlar ýöne kim pully bolsa şoňa gidýärler da. Instinkt o nesilini özüni goramak üçin güýçli birini. Olaryň aklynda da güýçli biri, pully biri. Özüni nesilini goramak üçin şoňa gidýärler. Erkekler hem aýny ýanda nesilini dowam etmek üçin gyz geliniň ýzynda. Hayvani instinkt. Ola wagtymyz hem ýakynlaşdy, 1 saata gelýär. En son aýtjak zadyňyz bolsa aýdyn, sonra gutaralyşyrda gepleşýärmiz. Bolýasy sistemany aýyrmasak, raşyl maglumat etýän sistemany aýyrmasak ýurtdan bir ölümleriň, jenayatlaryň ýygy utarmýar ýani. Dowam edip durýar da. Jahillik aýryljak gel. Sadece türme, askerde değil, balnisalardan bar, şunyalı, mekteplerden bar, her yerden haberler gelip duran yurtun içinde. Şunyalı, genasitler, sessiz genasitler gelip duran. İçi, yurtun daşındayan bar, unyalı. Hawa, menim diýjek zadym dogry goşulýan sistemany değiştirmeden bolunokdugun ýa ölüm galym meselesi ýa galmaly ýa yeniden direnmeli. Ondan şu enelere diýjek bolýan çagalaňyzyň farkynda bolun. Çagalaňyzy gorap ýörüň, farkynda bolun. Medialaryna barlap durun, gürleşip durun çagalaňyz bilen. Oraň da farkynda bolun da, sebäbi bu eliňizden muny alyp öldürip otyrlar. Farkynda. Bolýan da köp sağ olun gelenleriniz için. Vatandaşlar, sağ olun size. Sağ olun.